Salam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü temamız koronavirüsü ve onun tüm dünyaya yetiren tesirleri, koronavirüsünün alamatları ve koronavirüsün öňüni almak barada olur. Gelin onu başlayalım. Häzirki wagtda koronavirüsü inken İtalya ziyan etirdi. İtalya'da bir günün dowamında 620 adam aradan çıktı. Koronavirüs yararlı ve häzirki wagtda İtalya'da aradan çıkan adamların sany Xitay'ı geçti. Şu an İtalya'da 60 milyon adam karantinada. Köçe çıkmak gadaganlygy dogly getirilmese de köçe çıkacak wagtyňyz näme üçin çykýanyňyzy bildirýän kagaz bolmaly. Ýani köçe çıkmak üçin ruhsatnama bolmaly. Bolmasa köçe çıkmak gada. Indiki döwletimiz Angliýa koronavirus hakda aýratyn bir strategiýa alyp barýar. Angliýa halkynyň immunitetini beýgeltmegi meýilleşdirýär. Ýani 30-35 milyon adamyň koronavirusyna duçar bolup, ondan sag aman gutulmagyna garaşýar. Ýani öz başyňy özüň çaramady diýär. Angliýada hiç ýelik gadagan edilişik ýok. İstän adam istän ýere girip, ähli binalar öz hyzmatyna dowam edýär. Amerikanyň bolsa üýtgüşik öňüne alyş şertleri bar. Amerika Birleşen Ştatlary, Birleşen Krallyk we Irlandiýa bundan naşaram 26 sanaky Ýewropa döwletini gapylaryny ýapdy. Ýani döwletlerden öz adamsy bolmasa Amerika kabul eden ol. İspaniýada bolsa köçe çıkma gadagan edildi. Hassahanalar hem döwletiň garamagyna geçirildi. Fransiýada bolsa banklar, dermanhanalar we dükanlardan galan hem zatlar yapıldy. Hatta köçe çıkmak gadagan edildi. Köçe çıkanlara 135 euro ceza berilýär. Bu ceza boyun bolmayanlara göz astyna alýarlar. Ukrainada bolsa pullar toplanyp dezinfeksiýa edilip, ýani virusdan arastalanyp izine paýlanjakdygy duyuruldy. Bundan naşar bolsa Moldaviya, Finlandiya, Şwesiýa, Ermenistan, Serbiýa, Gazagystan, Çekiýa, Bolgariýa, Peruda bolsa adatdan naşary ýagdaý elan edildi. Kıskaça tüm dünýäde koronavirusynyň täsiri şunlardan ibaret. Koronavirus size geçende size nähilek täsiri galdyrýar. Ýani siz birden üskürüp, askırıp başlaýan bolsaňyz, kelläňiz agyr, başyňyz aýlanýan bolsa, burnuňyz akýan bolsa we gyzyrýan bolsaňyz, size koronavirus degen bolmak ahmal. Eger antigrip şoňa meňdeş bir sanak gripden goraýjy derman atyp görseňiz we şu ýagdaýda sizde şu täsirler geçmeýän bolsa, aýrylmaýan bolsa, onda siz özüňiz protokoll ýapýaňyz, gruplaýaňyz, ýani noşujaňy diýäňiz. Bu bolsa virusy ýaýratmagyň öňüni almaga iň güýçlükdir. Esasy zat 3-4 kepde ulanýan şahsy enjamlaryňyzy başgalar bilen paýlaşmalyk. Telefon bolup biler, sagat, açar, pul we bank kartlary we şoňa meňdeşler. Iň esasy temalarymyzyň biri bolsa koronavirusynyň nädip öňüni almak. İlki bilene şahsy gigiýanamyzy, ýani immunitetimizi beýgeltmek üçin günlük maşklar etmek we uyku saatymyzy uzaltmak, az uykumyzy almak. Alimlaryň aýtmagyna görä 7 saat içinde ýatyp bilersiňiz giýje. Howaňyzy arastalamak, ýani otowy howalandyrmak we arassa howa etmek. Howadaky viruslar öldürmek üçin arastalaýjy islandyrjylar ulanyp bilersiňiz, ýüzerlik tutup bilersiňiz. Şahsy gigiýenamyzyň arasaçylygyny ilk bilen ellerimizden başlaýas. Ellerimizi hökman soğuk sabuny bilen günüň dowamynda näçe kän ýoksak şonça goý. We öňkü ýuýanmyz, öňkü el ýuwuşymyzdan 3 hesse köp ellerimizi ýuwmaly. Ellerimizi ýuwman, ellerimizi arasalaman, yüzümüzü, gözümüzü we agzymyzy elimizi ýitirmeliler. Başarsaňyz da elleşip salamlaşmalylar. Elleşip salamlaşandan soňra ýanyňyzda çeýgi süpürüş
ötürün we çeýilip bir çülen elleňizi goýup arasalar ýa-da ýuwun bolmasa-da kolon ýolun. Size bir gowy habarymyz bar. Şu wagtky ýagdaýda Türkmenistanda hiç ýeli koronavirus ýok. Bolam inniki aýlarda we günlerde bolmaz diýen many çykarmalyň. Gelin koronavirusundan we beýleki viruslardan, gripdir, beýlek hastalıklardan özümizi goralyň. İçkimizi seredeliň, gezýän ýerimiziň arasaçylygyny seredeliň. Esasy zat köpçülükliğine, köp adamın cemiyettin ulanyan yerine yöreyen, gezyen yerlerinin arasında saklalayın. Elimizin değen yerlerinin arasında saklalayın. Stolumuz bolup biler, ruçkamız, telefonumuz, kapı tutavaçlarının arasında saklalayın. Gelin özümüzü goca seyredelim. İndiki videolarda görüşeceğiniz çok sağ olun. Audio Jungle.